50 gramlyk kardinal, 20 gramlyk braslet, bir brilliant komplekt, bir broşka, bir yüzük. Adaty galyna ýazylan şeýtepleriň sanawy ýankylardan ibaret. Hemmekşä gyzykly hem köp sorulýan sorawlaryň biri kümüşde hemde gyzylly baha näçe çykýan. Kümüşde 50lik 6000 manat, 20lik 2400 manat, komplektimiz 1360 manat, broşka 900 manat, tektaş ýüdügimiz 350 manat. Gyzylly 50lik 107 000, 20lik 43 000, komplektimiz 29 000, broşka 16 000, ýüdügimizden 5700 manat. Jemi bahamyz kümüşde 11 000 manat çykdy, gyzylly 200 000 manat çykdy. Oglum, o näme ýüzüň salykla? Eje men bir gowy ýan gyýdymmy? Vay gowy dogany. Bula gowy täzelik. Şo gyýdy men oglumdan gowy oglan tapmaýa. Kim o gyýdy? Men tanaýanmy? Na eje, maksada gyýdy. Vay oglum, şu maksat gelin gyýdymy? Eje, näme diýseňem şo gyýdan başga maňa bolanok. Olam bir aýdan okuwuny utarýar. Bu hakykatan başga birine berecekmiş. Oglum, mena şo gyýdy käňe göwnämok. Onda da sen şolara udaşylyk edip görä. Kakasy, oglumyz ama maksat gelin gyýdy diýip ýöne aýak kakyp oturýarda. Vay Ece, aylara da çuğay çek olam. Aylar men genjem varjakdan. Otursana gyýşba, sen bir sokulma. Kakasy, men şo gyýdy hiç göwnämokda. Keyvani. Oğlumuz göwnämok etjek adymyza godaçylyk etmeli bar. Kakasy, hiç şolara tarap aýagym ýörenokda. Merjen, oğlum bat olmayan sämasdan saçaň alyp godaçylyk edersiň. Gyýdym, sağ tarapdaky çekmede begüpöň saçagy bolmaly. Şonu çykarsana. Bolýa Ececan. Kakasy, ýaxşy diregde bolany. Mene ýöredim. Anna sağman etkelin. Beşi begi pöň namazyny mekdaýda, ezek namazy okýan ekenler. Be, seretmiň ente. Guda bolmak eýýam gaýlyga yaranjak bolýar. Tüweleme seret kakasy. Bolýa hökmana kidar. Bir gyýda guda gelýärler. Gyýy tarap soraw ede getýär, öwrenýär. Aýlyk günlüge ýaşap ýören arasda maşgala. Soňlagy bilen bular goş birikdirýärler, mümkinçilikleriniň ýetdiginden toý etýärler. Bir ýyldan gowrak wagt geçýär. Maşgala agdalarym herse öz tapan ýerinden dähmet çekip galanç edip gedip ýörler. Günlerde bir gün ýanky geliniň durmuşa çykmadyk jorusynyň toýu bolýar, bulam şo toýa gatnaşýar. Toý gaty kaşan, gaty baý. Muny görýär, soňundan gelinçerege çagyrdy, gaýtarym etdi, ýygynym özüňiz bilýäňiz. Bu dawaralara da ýanky gelin gatnaşýar, soňa waka öz içini hümledip soraw berip başlaýar, deňeşdirip başlaýar. Meniň durmuşma munýarlar, mümkin emçin beýle. Biz olaýdan olaýa hasaplap zordan ýetýäs diýär. Öýüne gelibem adamsyna iňirdep başlaýar. Ondan närazy, mundan närazy, alasy gelýän dadyny, alasy gelen wagty, alasy gelen ýerini alyp bilenok. Bu bolýan waka adamsy gatgen galýar, düşünüp bilenok. Soňa waka güýçlen aýalynyň agdyny ýumduryp başlaýar. Şu wakany öwrenip ýanky gelini başda kelläň nere dedi. Baýrak biri maňlaýyndan çykýança senim garaşmaly ekeniň. Ya baý biri çykardy, ya da şu watkynçada bolmadyk bir durmuşa duçar bolardyň. Diýäýmek galýa. Oglanyň seni halamaýanlygynyň alamatlary. Birinji bilen olaryň kod we sözi men işle. Ýazanyat şo sözü diýen bolsa, значит sen şoňa gyzykly däl. Gara sen oň üçin prosta gyzyksyz. Sen şoňa absolutny artykmaç gelýän bolsaň, senden we saňa degişli ähliratdan gaçýar. Hawa zanitdir, hemme kişiňe mişiwa, hemme kişi başagay. Şoňa garamazdan biz geri adamlamada wagt tapýasa, eger ol mydama zanit sözüni ulanýan bolsa, onda ol absolutny sen bilen görüşesi gelenok. İkinci alamat bolsa, ol tak tak tak. İkinci alamat bolsa, ol tak tak. Bolana. İkinci alamat bolsa, ol tak bolana. İkinci alamatı bolsa taktilist. Üçüncü alamat.
Sen oň durmuşyndaky bolup geçýän gowy wakalary birinji bilen oň özünden eşitdiňmi ýa-da dostlarynyň sosial mediadan eşitdiňmi? Eger siz hemişe şu zatlary illerden eşitdiň bolsaňyz, pikirlenmeli. Näme üçin? Indi kalamatymyz biraz gynançlyrak. Senin barlygyň onu gaharlandyrýan bolsa, eger sen prosto oň ýanynda bolanynda gaharlanýan bolsa, onda ol size garşy hiç hili gowy duýgular duýup bilmez. Sizi gowurýan adam siziň barlygyňyzda biraz bolsa-da özüni komfortly, rahat duýmaly. 5-nji alamatymyz, ol seň ýagdaýyňy, günüň nähili geçeni soramaýan bolsa, dinlemeýän bolsa, dinläýände oň pikirleri başga bir ýerde uçup bören bolsa, daragay ýamaýa. On ne твой человек. Ýönemen bir zada %100 garansiýa berip bilýän. Ol siziň biderek gürüňlüğiňizden has içgin dinläp bilýän bolsa, gyzyklanýan bolsa, onu ol sizi hakykatdan gowary. Eger sizde de şeýle bolsa, onu musradyň ýaňyz ýa musradyň doktografi şurýaňyzda ýoluňyz dowam etýäňiz. Serediň adamlar Mokkoş kakam maşyny owrulak gaçdy. Mokkoş şöre ýewdelere. Yok. Kakam bilsin. Kakam barar. Onsun beýle gurat, onsunam eýle gurat. İsany ok diýäň, ismete urup isat düşündiňmi? Oğlum, Garaş Furman. Aw kaka. hap eşiklemi wajaktym moýun. Kırmaşyna ma iş edip bilemok. Özüň iş edip berjekmi? Kaka. Kendiňe banisa düşdi. Ala çık bir kun sabır edayda. Çıktın öde ýup beren isip bolsa. Bolýa. Ha, men dinleýäňizmi? Hiç şeýle iş oňra bolsa o. Kaka. Tatsaňa men işni ordyňa. Kim ýygnaýar bu zatlaryny? Gelingden hastahanada ýatyr. Bar istene bulutdan şey. Awcan. Wa aleykümselam. Gowgamyordun. Sınanam. Oğlumuz oldumy? Ho? Ýaşdym boldumy? Tügelen gutlaýan. Bolly bol häzir men barýam men. Gutlaýan oglum. Kaka sen arkana aýdyn ne bar? Bolýarmy? Gelin agtymyr göräjekdim de. Şu wagt ýatyrdym. Azajyk gelen genjalaýsynna. Kaka. Eder altyňyz bäbek. Soň bolursun, arkaň görürsiňiz da. Daý, ip bolňyzmy? Ýygnaşdyraýja, bir töwer galyraýylyň. Ana men agtymam ularsa hiç gaçan kakasyna bir meýdeme ber. Men bereket bersin. Bu dünyada sen meni kim adım kaka. Yıkılıp yanlışma derdimle pen bakan. Ezilmeme kanatım senin arkam. Qyt bilen Svidanya kafeye geljek bolsaň näçe manat pul gerek? Hem näýli ýalňyşlyklary goýbermeliler. Hem işe gydy birinji goýbermeli. Bu oglana terbiýeli diýer ýaly.
Ikinciden gyýz özüni rahatlaýar ýaly öňünden aýdyň. Hemme zady özüni töleýänip, oglanlar gorkup oturman gyýzlar birinji gedek utanýarlar, şoňçynam kenda zakaz eden oklar. Mene mercimek ýejek, saladam, Sezar, biram kiwi mahita gowurýanym ýetik. Sen özüňem baýrak, pulrak görünýär ýaly Adana kebab zakaz eder. Ýany bilen aýran çyk. Şulan hemmesi 215 manat. Gyýz sizi hasa kyly görýär ýaly wilkan çepelinde saklamaly loşka bilen bıçagy sag elinde. Gyýz oglandan utanýar, şoňçyn agzyňyza açyp seredip oturmaň iýip otyr kam. Soňundanam öýüne çenli hükman ugradyň. Zamana kafeýda baryňyza garaşýan. Sen eýningdäki artyz edip geýip ýören eşigiň nämeden edilenini bilýänem dälsin. Ha saňa tutuş iş prosesini dolaýdyp berjek. Başda şular ýaly plastik baklaşkalaň bar ýygnaýalar, çeýsdiňki, napityňky durusuw tapagy ýok. Soňa mony şeýdipçik lonkulladyp zawod eltýärler. O taýda bolsa gowsyn erwedin saýlaýarlar. Bir derejikleri joraba üdye. Owlaram gymmadrak eýneşikler üçin. Gorkmaň, ilki o edip ýuýarlar. Soňa mata dokorýaly gyllan inçejik sapa urýarlar. Her türlü renkler bilen renkleýärler. Soňam taňa şular ýaly arzanjak, ekomodny eşijekler dikýärler. Biziň bahada uýan sowdaýar oglanlarymyz bolsa, olary halkymyza arzanjak bahadan getirip döküp oturýarlar. Halkdan bolly baklaşkadan bolly tapagy. Esasat indeýler ýaly ýalaňaç gezmesen gor. Diyeta. Men şundan başlap diyetada. И, короче, Сабрина, täze paryn tapdyr. De. Men aç geldim, gelin içerle. Yok, hayır peri men diyetada. Pandan bolognese kat koyuyor. Pizza var mı? Şundan başlap точно diyeta. Прикинь, Айза Türkiye gidip var ya. Rus dilini dinleme için 2 vakın. Потом? Давай что-нибудь покушаем. Окончательно диета, да, мен? Я хочу выпали. Завтра. Söylüsün ayrıcık kralım. Bak. Diyeta da gerek geliyse adam gerek bir kez yaşayasın. Şunu bilen şuncuk ekip verecektim, ailemi sakladılar. Pulum yok deyip şuna pandadan dastaf gibi oturupsan ya. Kaçan pul vereyim? Bravo, çevirdim. Şunu yani. Şuna mı geçireyim? Kaka sen Awa şu at zavatdan işten gel ya. Kaka. Öyle Ayhan hayır. Men işim var şu at. Ya dövedim ben. Awa şu at akarfudan payladık. Maňa dinlere targow bilen. Esasanam çaylardan payladık. Kaka. Istir ya sawa ta Seni suwlaram dokudu, geldi. surat çekti. Öyle Ayhan son guruluşur. Awa ta suwlaram geldi şollaram paylamadı. Targow ertidem. Böyle nesip etsin. Sawa. Kaka, gelik ol oynayın. Oğlum şu atlar oyuna vaktim yok. Yönü ne kadar oynayacak oğlum? Mena kaka olyan, senin men oğlum olyan. Öyle oğlum. Serhat kaka sen aşağıda duruyan. Telefonunu bana veriyen. Kapçınım alyan. Indi men işten gelen senin kaka salam geldin mi diyen bana. Bami? Öyle oğlum be. Sağırın oyunu var o. Ova karşı olurum payladım ova. Salam kaka geldin mi zaman? Hayır sana ne gelmeli mi? Şu an oynamana vakit yok. Kanka ben bağışla ben beyçek olmadım. Benim kimsin yani ne oluyor bak geçiray. Bağışla beni kankam sen. Gönlüme değmek istemedim. Sen beni bağışla oğlum.
Eneş atlı joran bar bolsa kommentariyada belli. Eneşin yakın wagtda dogluňyny, eneşe gülüňizem gerekde, şokoladyňyzam gerekde, mişkaňyzam gerekde. Näme gerekdigini gel görkedeýin. Dinledim tepe sağı Ağdırmanı dağı Ağlaşmanı tayin menden direk bolsa bari Karaoke mugut, bronik bek mugut. Sana näme gerek? Diňe iýjek zatyňa töleseň bolly. Eneş 12 sany jorasy bilen gelýärşdak. Iýiçe aly goq bolup aýdymaýdy. Eneşiň şodan ýatsaň senden ýakyn adam bolmaýar. Isleseň 1000 manatlyk menü wa isleseň 5000. Hemme zat isleňize görä. Sag bolun.